Salam mehriban yurttaşlar, salam aziz kardeşler, hoş geldiniz. Bahar hanım, Arslan kardeş hoş geldiniz. Şunkü gepleşimide. Şu Türkmenistan'da konstitusiyanın işlemeyendiğini, onun konstitusyon kuruluşun hiçbir yerde, hiçbir sistemada, hiçbir sektorda işlemeyendiğini biz öňken gedek aytyp geçdik da vatandaşlar. Şonu Şu konstitusiýany halkdan has uzakda saklaýarlar. Näme üçin? Şu konstitusiýa, hukuk, şoňa degişli kitapxanalarda watandaşlara bermekden berilmeýär, ýani okudulmaýar, öwredilmeýär. Zatlary biz geçen gepleşigimizde de belläp geçipdik. Aziz watandaşlar, sebäbi näme üçin halk öz hakyny, hukugyny talap etmesin, hukugy bilmesin, konstitusiýany öwrenmesin diýilen düşünje bar. Häzirem. Şoň üçin biz elimizden ýetdiginden siziň bilen bir arada bolup şu konstitusiýany madda watandaşlarymyza ýetireli diýip şunuňa siziň bilen bir arada hoş geldiňiz kardeşler. Arslan kardeş sana söz berelim. Hoş geldiňiz baş üstüne. Sağ olun Ayçahan hanım. Esenlikler kardeşler, esenlikler illeşler. 4. maddany okamadyk Ayçahan hanım. 3. maddada galypdyk geçen gepleşigimizde. Seredin 4. maddany okamazdan öňde şunu aýdyp geçeýin. Şu 3 ýerde 4. maddada raýat diýen söz geçedi. Illeşler bilişiňiz ýaly raýat diýen söz sürü, hayvan anlamına geledi. Onu ýene bir gezek aýdyp geçeýin dedim. Şu raýat sözüniň orduna yurttaş diýen söz dogry geledi-de meňçe. Indi Türkmenistan Konstitusiýasynyň 4. maddasy. Türkmenistanda cemgiýetiň Arslan Bey, bir mut sözüň böleýinmi? Näme sebäpden şo ýerde raýat diýip ýazylan? Ine şoň üçinem şo ýerni raýat diýip ýazylan ýöne watandaş diýip ýa yurttaş diýip okap geç. Sebäbi raýatam o ýerde açyklap geçmeldir, ýorumlandy. Şonu aýtjakdym. Bolýar. 4. madda. Türkmenistanda cemgiýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, goldamak we ona hyzmat etmek döwlet, häkimiýet edaralarynyň baş wezipesidir. Döwlet her bir raýatyň, şeýle watandaşla öňünde jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçin edýär. Raýatyň, ýani şu söz geledi-de, seredin ýazyk bularan gözüňle soň. Ýani watandaşyň jany, ad-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirmezligini, tebigi we aýrybaş galmaz hukuklaryny goraýar. Her bir watandaş konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenilen borçlaryň yerine getirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Yani 4. madde bu. Yani buna fikirinizi illeşlerimizle paylaşmak isterseniz sözü size geçireyim. Bahar hanım, buyurun. Deme, şu döwlet ýokary gymmatlygy adamdyr diýe. Ýöne bize näme üçin halky insana garşy işleýändir. Türkmenistanyň döwlet işgärleri kanun bilen hiç wede konstitusiýa bilen işleýändir, insana garşy işleýändir. Sebäp näme üçin bir ýerde raýat diýip ýazylan. Bu döwlet adam üçindir diýe. Raýat siz diýer, näme üçin bize raýat diýdi? Konstitusiýany ýazaly, olara etmeýär. Näme kanun olara degişli, olar bir näme raýat, haywan sürü olar bir. Olara näme bolanda näme diýe halky
sürü yerinde koyulan. Şoň üçin hem halka karşı işleýär. Adam içinde eline baranını da adam içindir diýipdiňiz, döwlet adam içindir. Näme üçin bunu işletdiýse, o adam için olar adam däl, sürü diýer, raýat. Biz adam için diýip ýazylan, şoň üçin hem olara kanun bilen olara kanun değişildi diýer. Eger näme üçin olar neme bolsa raýat diýip ýazýar. Döwlet adam içindir. Ýöne bärde raýat diýip ýazylýar. Raýat diýmegen sürü. Indi goýun sürü bolsa hayvan sürüsü de bir sürü hayvanlar şolar. Biz ene hayvan yerine goýup sürü diýip pasportumyzda da pat etdirip ýazdy. Türkmenistanyň sürüsü ene bahar diýip misaly. Ya da plankes pasportumuzda ýazylgy. Şoň üçin hem bärde raýat diýip ýazylan. Döwlet häkimiýetiniň ýeketäk gözbaşydyr. Aşyry tarapyn äme çok awatyryn eken. Gymmaty adamdyr diýdi. Adamy goramak, goldamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimiýetiniň edaralarynyň wezipesidir diýer. O näme üçin biz goramaysa bir ýerde adamy diýip dur. Bizim pasportumuzda raýat diýip ýazylgy. Şoň üçin neme bizde dollar 2 kurs dämi? Pasportlarym adamam 2 kurs bizde. Hem insan var, adam var, hem sürü var. Mesela raýat pasportunda raýat bolup durmaň. Sen Russiýa söwüşe gidýän, işe gidýän, o ýerde söwüşe alýan. Näme üçin men halkym diýip soramaysa, sen bir ýerde raýaty goldamal diýip duran zat ýok da, şoň üçin iki görnüşli. Dollar 2 kurs bolsa adamlarym 2 görnüşli. Demede birisi adam, birisi raýat. Türkiýede ölýändirler, mazary galýa. Näme boldy? Hiç bolmasa baýdagy bir indirip bizim ýaş günümüz hem diýenlerdir. Ölenler raýat. Türlerden sürüň içinden bir näçe sany 70 sany sürü öldü diýip bolany. Şoň üçin raýat üçin, raýat üçin burada bamyş ýerde. Diňe adam içindir diýip. Adamym kim bolmaly özleridir da. Meňe ýurumlaýşym şeýle. O Bahar hanım seredin İslendik daşary ýurtdan bir gelen adam mesela daşary ýurtdan Türkmenistana biri gelse yani şonuň hem hakkı hukuky bar. Mene konstitusiyada şonu görkezli isteyen manyda görkezlik bildiren. Raýat diýen söz diýen bolsa Türkmenistanyň halky bu şonuň ýaly diýilen görkezilen aslında aýdyşyňyzda ýaly raýat diýen zat gaty kemsizdici sürü bolan üçin bunu elbette Kemine kardeşimiz bizlere bunu açıklap görüňüne berenti köp yurttaşlarımız eşitmedik olsa bir 2 ýyl mundan öňki Merdan Muhammedowň gepleşikleri bar dinlep görüň şo taýda raýatyň näme diýdiğini düşündirip geçýär Merdan Muhammedow çıkışlarında. Şunu goşaýyn diýdim Bahar hanım. Seret ozan ene bir ýerde ýöne raýat diýip ýazypdyr. Raýatlarym neme konstitusiýany ýazanda da bara garşy edip ýazypdyr da. Palawyň üstüne çorbany goýarsaň bulaşdyrýan, ne palaw ne çorba bolýar. Ana şonu ýaly etipdir da. O ýerde adamdyr diýip bärde de döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we onuň şahsiýeti erkin ösmegi üçin şertlerinin görülmegini üçin etýär, raýatyň janyny, awraýyny, mertebesini diýe azatlygyny, şahsy devirmesini, tebliği we aýrybaşlanmaz. Aýrybaşlanmaz. Goraýar diýe de awraýyny goraýan bolsa. Näme üçin biziň erkeklerimiziň mertebesini aýak astyna aldylar. Ene aýarlyk aýdýandyr. Men ärim hojalygymy bakabilenak, meni bakanak. Erkegiň ruhuny döwdüler. Şu ýerde haladini berkalat diýer oglanlar. Bilem nemede o nakliatçy diýerler bir ýerde, ýük taşıýarlar. Şu ýerde oglanlar özünden ulakan haladinligi arkasyna alyp diýer.
Şu işlemeyecek mi? Hani erkekler hocalığını bakmak için Türkiye'ye gelip birinin elinde kul olmayla diyor. Yine bu da dışarı yurda bizim erkeklerimizin mertebesinin depelenme gibi öz yağlı adamın yanında nehillemek. Eğer de şu adını koruyun olsa, Konstitusyada yazılan da rayatım olsa, birazcığım rayatı da üns vertirler, yanlışlık bilen oldu, neme karıştırtırlar da, erkeklere iş olurdu. Mesela iş yok Türkmenistan'a. Erkeğim otur, ne etmeli, oğurluk etmeli mi? Şoların yarısı, Türkmenistan'ın yarısı türmede. Olur, gereğini satmağa özleri mecbur ediyor mi? Ediyor. Oğurluk etmeye özleri mecbur ediyor mu? Oğlum bir yerden pul tapmalı. Ya maşgalada çağlar karşı diyor. Ayağının gözünün önünde onu var ya ezik dereceye getiriyor. Gayırlarının önünde. Şimdi en ata oğlum diyer. Oğluna da demez de. Yani gayneni tarafına, ayağının en atası tarafına giyvin bir işe yaramaz. Yani bu derecede. Ayağının yanına da ben erim işlemiyor. İş yok olsa nereden işlemeli? Hani at avrayını koruyor mu? Korusa halkını devlet adam içindir. Rayatın at avrayını koruyan olsa bizim Türkmenistan olur yer olmazdı. İşem olurdu. Din Aşgabat'ı biz hep yatırlar. Gelin maşinlerini aldı. Yönü vilayetlerde ne için iş yok? Türkmenistan içindekilerim Aşgabat'ı işlemeye gidiyorlar. Türkiye'ye gidiyorlar. Moskva'ya gidiyorlar. O Türkmenin dağılmadı diyorlar. O Afganistan'a gitmediler. Bizim Türkmenistan pay devlet değil mi? Ne için Özbekistan'a da işlemeye gittiler. Yine bizim erkeklerimizin mertebesini o yerde var ruhunu dövdüler. Mertebesini pezelttiler. Türkmenistan'da erkek var mı diyorlar da. Yani Türkiye durmuşa çıkıyorlar ha. Durmuşa çıkmalı derken Türkmenistan'a çıkmalı. Türkmenistan'da erkek var mı diye. Birazdan deyip üçüncü diyorlar. Son ruhunu dövüyorlar. Bizim var ha erkeklerimiz işini yırtır. O zaman ya 8 saat işlep durup ben yatadım bilim ağırdı dem alacak diyenlerdirler. 16 saat adam işleyendir gerek olsa 24 saat adam işleyendirler. Ben özüm Türkmenistan'da ön birazcık iş var vaatları zaten ben erkekle bile işleş gördüm. Artık gayratlı erkeklerimiz var bizim. Böyle işsizlikten onun mertebesini depelediler. Hani koruyun olsa nerede bir yerde at avrayını koruyor diye. Mertebesini azatlığını koruyor musun? Ayal kızlarımızın azatlığı var mı? Yoldan, aeroporttan geçiyor, gidiyor ya da bir yere iş soraparsa yok ben on birinden aşağını göz koyuyondurlar, göğsüne göz koyuyondurlar. Yok ben sonundan bir datlar talep ediyondurlar, elbet zatlar da benim o datlar ayda oturmaz ya, eşitip bir yadıdık o datları. Hani mertebesini, bu azatlığını nerede koruyor? El devirmesizdir diye bir de. Sen öz telefonuna erkin yetiyor mu? Elinden hasanaklat telefonun içine, sunkanın içine kellesini sokuyor. Polisiyeler yolda demeden. Eline telefon alıp gepleşip olmuyor. Ilgak geliyor telefonu elinden alıyor özüm. Neme itasılan yalak olsun. Eline kalkıp alıp yan telefonun içini bağırlap. Ne mi işi var onun? Ben belki de bir sekretin neme gizli bir zatlarım vardır. Görmeli mi? O polisiyemin erim mi? Nerede şu yerden el değirmesizdir diye. Tebliği ve ayrı başlanmaz. Ayrımçılık yapılmaz diye de. Şey değil mi? Hukuklarını koruyor diye. Hayır halkın hukukunu koruyor. Ne kalındı neme Arslan Bey ben sana geçireyim. Senin üstünü doldur. Acahan Hanım elini kaldırıp duramıyorum. Acahan Hanım'a geçireyim. Arslan Bey sen yorumlasan yorumla ondan sonra ben koşayım. Olmasa. Kırın koş sana. Seyredin. Benim hem internetime bir zat bolup başladım bilmesin. Yani Bahar Hanım govu yerine aydıp geçtiğinizde Atabray'ın erkeklerimizin korayan olsa birinci erkeklerimizin Atabray'ını elip koraladı. Hani erkeklerimize din erkeklerimizde zenallarımıza hem
yurdumuzda iş olan olsa şoların elinde bir azacık olsa yani bir pulu zady olardy. Bir el uzadan yerine yeterdi çabasının işleyen arzulan zady vardır. Hani maňa şu zat gerek ata ene diýen wagty ýanky adamlaram atalarda hem elinde pulu yok. Oğlum kızım bu aylıktan alıp beremen diyendir. O aylığım geledi eline gelmen karzlarına gidiyendir. Yine de yetmidir ondur. Şey dip çağalarını garaştırıp çağalar yani boydan boya garaşıp ahır artık alıp vermedi diyen şey dip ata oraya mertebesi gatken ecizlettiler de bu yörü de alıp varılan bu işler bizim halkımızın üstünden Bahar Hanım siz yanı neme nakliyacı dediğinizde nakliyacı hanı Türkiye'de şu manını öğrendi. Şu işe dediler. Bir yerden varıp şu yükünü bu taydan geçirip beriyen deyip maşinine yüklep alıp gidene değil yer. Ama bizim oğlanlarımız TikTok'ta mesela arkasına haladenlik mi, yine bu zat mı, sonra ağır zatlar alıp daşayan adamlara hammal değil yer. Hammal değil yer olara. Yani bizim halkımız, yiğitlerimiz öz yurdunda hizmet etmeli. Oğlanlar şolar şutayda hammallık edip yürüyen. Yani en bir pis işler ediyen diýilen yani bir manysına gelen de bir ağır. Yani insana kaldırmalı değil bir zatları kaldırıp şey de işlediler de sağlığını yitirip indi şutayda nemem yadıma düştü hazır. Köp yaş yiğitlerimiz şu zatları götürüp internetlerde paylaşıp yörlerde hani bize hem hem ters, yanlış düşünceler, hani merteben goramalı yerde sesini çıkarma diýendirler. Ya da mesela mene özlerinin alıp bar oturan siyasatının içinden çıkarmacak olup mesela teze Türkmenistan'ı guraldyýsan yankı rejimin ayakları dili bolup yürüyenler otur o seni siyasata koşacak oturan deyip halkımızı aldaýandyrlar şu yerde düşüncesini oğurlayandırlar. Aslında siyasata koşacak olamız yok biz. Biz gaytam şoların siyasatından çıkarıp adam hili yaşamaya, devlet kurmaya çağırıyandırızdı. Olaran bolsa otur o sen siyasata koşacak oturandır deyip özlerinin siyasatından çıkarmayacak olup şeydir olup şeyle priyomlar ullanadılar da. Hani diyecek o tanım yenim yiğitler şu hazırki edip yürüyen hammallığınızı gelecekte utanarsınız. Şeyle bir utanarsınız ki yeri gelende ne elliysem eken şu rejimin hazırki ayaklarının önünde bir kere dil kıska olup bileden yerleriniz bolardı. Hazme ama misal getirebilirim ben. Şonun için gelecekte utanmazlığınız için şonun yalı işleri yankı. Näçe edip bilseniz etmen gaytam yurdu düzeltmeye gelin. Bu has bir nemedir? Bir atla breyli deyin. Bir mertebeli iş bulardır. Yurt meselesidir. Hani şu taydayım yazıptır ha. Şahsı el değirmezliği, tebliği, ayrı başkalmazlığı dedi de. Hani ne için tebliğidir de bular bilerek ayrı baş kaldırmaz diyerler ama bilerek hem ayrı baş kaldırtırlarımız biz. Mesela hani biz pasportsuz yürüyendir vatandaşlarımız, halkımız. Yani bu ayrı başlık kalotana bu. Ayrı baş kalmaz derler bu tayda. Yeke kalotır. Çıkınsız yağdaylara düşüyordur bizim halkımız. Hı. Aslında üç yerde Türkmençeden bir neme bir urs birini geplesen Türkmençe geplen wagtynda pattyk puttyk edip gepler. Şoňa gelýär aýry başgalanmaz. Tebii aýry başgalanmaz. Şu aýry başgalanmaz diýeni Türkmençe başga bolmaly. Ya da bunu var ha urs ýazan bolmaly da ýalňyş ýazan bolmaly ya da orsça Türkmençe tercüme eden ayrı başgalanmaz. Ayırmaz tebii ve diyen manı tek beredi de bu yan. Doğru ettin sen. Yani yok millet ayrılmaz. Adam ayrıçılığı bolmaz. Ya da millet parazlık
şonyalyk dip yazılıbiler ayrı başgalanmaz. Ýene näme bu ayakkabını nemet bilmersin, täzelep bilmersin diýen ýaly bir zat ýazypdyr bärde. Yok, Karan Bahar hanım deme. Hani bir adama sanksiya bildirilýär, şonuň ýaly many bermek üçin ayrı başgalanmaz dep ýazypdyrlar da, hani bir adama sanksiya berip ýanky näme o? Bilerek edilýärek her bir işler. Şonuň ýaly Aha. edilmeýär diýen manyny bermek üçin ayrı başgalanmaz diýipdirler de diýip düşünemem ben. O bu Aycahan hanım biraz uzak tuttuk. Size sözem getirmedik, bağışlan. Geçirdim size sözü. Bahar Hanım koşacak mı sen? Başka koşacağın var mı? Buyur. Üstüne Bahar Hanım. Koşacağın var olsa. Yok olsa Yok, ben yok, biraz ben, koşayım diyeyim. 4. maddany şu atykça yorumladım. Senem yorumla, ondan soň 5. madde var. Hı hı. Onu geçeriz. Olur. Olur. Neme boşluk olsam senden sonra boş geçerim ben. Olur. Neme yani şu maddanın içinde adamların vatandaşın diýeden raýat sözüni şuundan başlap galdyrmaly. Biz şuundan däl, şo yani Arslan Bey'in aýtýaly 2 ýyl mundan öň Merdan Muhammedow çykyş edip ýürüýdi. Şo raýat sözüniň näme many berýändigini aýdyp, şondan soňra şo sözü ulanmazlygy neme etdik-de, teklip etdik biz mejlisde. Şoň üçin vatandaşlaryň diýe şahsy nemesine elderilmez vatandaşlary şeýle bir derejede görýärler da. Eger konstitusiýanyň bir hili men şu ýerine düşünmedim. Ters tarapyny işleýärlermi? Hukuky bilen aklarmy şu prokuror, sud, başga şu hukukçu bolsa Türkmenistanda özüni hukukçu diýip adlandyrýan bolsa şolar bilen aklar şu konstitusiýany, öwrenen aklar ýa okan aklar. Näme üçin diýsen, ne Halmuradagy bu wagtdan bäri şu Garabogaz tragediýasy diýip bir nämäni gurrun etip berip oturýar şu Türkmenistanda bir maşgalanyň başyna gelen tragediýany gurrun etip berip oturýar. Olam Şeýhivlaryň ýalňyşmasam şolaň maşgalasy. Hana şu ýerde şu şeýhivlaryň şahsyna elderilipdir da. Onda da bir gaty bir güýçli jenaýatlar bilen elderilen. Muhammed bizde Türkmenistanda müňlerçe maşgalalar bar da, beýgüne türmelerde öldürilip, ýok edilip, beýgüne günä ýüklenip türmelere sokulup, näçe aýdyň adamlar öldürildi da. Munan ýürüýte edip oturulan. Şonu ne şol aýtjak bolýanym şu ýerde şol prokuror diýdi, Gyzlarbadyň ýa-da Türkmenistanyň iň ýokary sudy diýdi, adalet ministri, adalet bar bolsa, hukuk bar bolsa, hukuk işleýän bolsa, şo maşgala nädenne 5 ýyldan bäri 14 san çagan ýetim goýup, şo maşgalanyň başyna gelen tragediýany gurrun berip oturýar. Jenaýat onu diýmek şol adamlar ýa-da aýdyan hukukçularymyz bu konstitusiýany bilmeýändiginiň alamaty. Ya bilen aklar ýa-da bilse de şol öz halkyna garşy, öz bir watandaşyna garşy jenaýat edip oturýarlar da. Munan biz göz görteli ne edip oturýar. Bu da jenaýat diýip düşünýän watandaşlar. Şoň üçin ýene bir gedek ýatladaly şu konstitusiýany hukman okamalydyr watandaşlar. Bahar hanım sen yorumlajak bolsaň başdyna. Hoşçakalın var bolsa. Arslan Bey. O şu 4. maddenin sonu var, son kelimesi, abzası. Her birde de yankı vatandaşın konstitusiya ve kanunlar bilen öz üstüne yüklenen borçlarının yerine getirilmegi üçün devletin önünde cevapkärdir. Yurttaşlar seredin, meştaydın hemen diyesimledi. Hani Türkmenistan'da devlet kuruluşu bar edip görkezediler. Türkmenistan'da devlet kuruluşu bolan olsa halkımız yankı yurttaşında pasportsuz kalmazdı mesela.
ya yankıyalı ayrı başkalanmaz edip şıhıyıflar maşgalası mene şu ayrı başkalandılar da şoların at abrayına mertebesine hemme hukuku depelendi. Doğru yatlattınız Acahan Hanım. Indi Türkmenistan'da devlet yok. Bu konstitüsiyada hem bolsa neme görkezilen olsa hani biz yurdumuzu yeri gelende goramalı mı? Ya şu an salgıt tölemeli mi? Konstitüsiyada şu an yalzatlar görkezilen olsa ya mesela 2 yıl eskerliğini bu erkek katlak eskerlik borcunu yetirip vermeli mi? Ya başka neme salgıt tölemeli mi? Şunun yalı konstitüsiyada neme geçen olsa şu zatları biz yani devletin önünde etmeyimiz borçlumuz ve cevapkerdir dip geçedi de şu abzas şunun yalı manında. Emma kıynalsak da Türkmenistan'da devlet kuruluşu yok ha. Devlet kuruluşu olan olsa biz bu zatları aydıp şunun yalı dile getirmeyimize gerek kalmadı. Yurdun içinde çağalığından başlap te okugu tarayanca şu zatları öğredip gece gündüz turan vakti islendik bir vatandaşımız şu zatları hak hukukunu biler yalı bolardı. Yani bizim ne öz borcumuzu bilemiz ne de devlet kuruluşlarını doğru düzgün biliyez. Yani halkımızda. Yani hem mezattan mahrum edilenimiz için ne o tarafını ne bu tarafını biliyez. Konstitüsiyada ne eldiysem eken dine özümüzü korumak için değildir. Bu taydaki yazılan kanun hukuklar. Yani başka birisinin mertebesini, hak hukukunu ya bir at avrene ziyan yetirmezlik bu zatlara var. Yani dine özünü korumak değil, başka birisinin mertebesine değmeye hakkın yok da yani hem adam sosyal olmalı diyecek ol Türkmen. Koşacağım şu 4. maddeye. Bahar Hanım size geçirdim. Biz var konstitusiyada nemen ayrı başkalanmaz hukuklarını koruyan nemen de halkın şeyde mi? Adamların, rayatın didiyasıdır da. Yöne ilkiden Gurbanguly Berdimuhamedov prezident bolanda özü ayrımçılık yaptı bir yerde. Ayrı başkalanmaz diye sözünü var ne eylet vaçacağım bilemek mena ayrımçılık diye vaçacak. Özü millet ayırdı. Geldi mi? Ayırmalı değil. Hukuklarını korumalı. Ayrı başkalanmaz diye ayırmaz diye de. Yani öz aytmadı mı? Deherdenden Niraçeli Türkmen, Anırdakiler Türkmen değil, Qoşantlı deyip. Näme Qoşantlı ol biz näme? Aytmayın ne başkalar. Yani yine özler Türkmenliydi. Biz Türkmen, onlar Türkmen değil. Biz Türkmenistan'ın vatandaşı, rayatı değil yani. Biz şu kanunu bilmediğimiz için şunu sebep demede internet yok olursa bunu gidip o kserokopyadan çıkarmamak bu bilmiyor da olur. On yekiden yazmalı olacak. On bilenim ay kanun var bilen berde yürümeyeley diyen olup elinin tersibilen içi koy veriyorlar. Yine şoň üçinem ol kanunda şuratdan barını bilen aklar konstitusiyada. Onun üçinem Gurbangular kanunu oturmay diýer. Nemeden meğerse Türkmen der, biz Türkmen bir şey diyor otuyor değil mi? İnnem Yugoşa'dan oğlunu getirdi yerine, indi kıyızını getirdi, ondan sonra altığı, ondan sonra neme. İndem o beherden bile neme arasındaki Türkmenlerim itti eli bilen, dine diye özünün Berdimuhamedovler hem kıyızının ära varan yeri, o doğunun ära varan yerleri, bular var doğan, kardeş, ağı, yeğen, kudu, şular olup biz diye, vatanın iyisen biz, bizim hukukumuz korunmalı diye. Olar öňe beherdenden bärsi Türkmendi, indi olaram bir hili karşı ol gitdi diye de durusuwa bulançak su koşuldu diýen ýaly ýaşy ýa-da bir su getiripdir de ýa-da daşarda galypdyr, onuň üstüne ýaş ýagypdyr diýen ýaly bir hil neme diýe.
şonyanak misalda indi olurum garşyk boldy da diňe Berdimuhammedowyň iýilen çalany olur neme hakyky türkmen bolup indi olaryň hukuky goralýan boldy da halk galdy bärdini vilayetler daşy tarapa hiç neme diýene o türkmen ýalňyşlyk bilen ýazylandyr diýe. Şoň üçin hem halka eliniň tersi bilen itilen özü öňünçe özü edip otyr şu ayrımçylygy. Ýa sen döwletiň başyny otyrdyň. Halk islemeýär, dogry ol islenmeýän adam da islenmese de sen şo ýerde bir garawul bolup otyrsyň ha. Sen millet aýrymazlyk yapmalyda, etmeliler. Öyle millet ayrımçylygy şolaň özleri edip otyr başyny başlap. Ondan soň halkyň haky hukuky mertebesi galandan on aşağındakiler depeläp eline komitetdir. Komitet polisiýa diýen zat esasy olaryň elinde bar bu konstitusiýa diýen zat bolmaly. Polisiýa komiteti bir adam getirilende plancı maddanyň şu näme plancı maddasynda näşular ýa jenaýat diýip şol okap bermez şoň ýany. Şu düzgün sen bozupsyň diýip. Yok olaryň ýanynda kanunda bu zat yok diýsen sana kanun gerekmi diýip gepleýärler-de. Öyle bularym näme üçin ýazyp goýupdyr? Konstitusiýa näme üçin ýazdy? O daşary döwletden gelýärler ha. Ana şolaryň öňünde ana biziň ne gözel halkymız biz öňde tutýarys, döwletimiz adam üçindir. Şoň üçin inha ýazanlarymız diýip olan bäl türkmen halkynyň beýle de gowy şertleri bar eken diýe-de osan ýynyň bir ýerine bakyp oturup olar adam üçin, raýatlar üçin däl diýe. Gelenleri eşitdirmäni gapdyrynda kapşyr diýe-de konstitusiýa adam üçin, raýat üçin däl diýe. Görkezmelik diýe-de. Ine kanuny bozmak özlerinden gelip otyr. Şoň üçin biz konstitusiýany öwrenmesek, eger öwrensedik öňüne atyp durardyk, ana bu diýip. Öwrenmediğimizin nemesi bir. Uly bize avramçılık beýlenýär. Şunu öwredilmedi hiç. Konstitusiýa diýen zatyň nämedigini bilmeýärdik. Ine bu da mulimlaryň esasy uly ýalňyşlygy. Sağ olun. Hawa Bahar hanım. Şöyle ben bir de aklıma bir zat geldi. Şunu aýdyp geçeyim. Hani yurdun içindeki polisiýa, mehmeler ya ýene başga birisi kim bolsa bolavarsın güýçlanyjylar, halkymız kanun, hukukdan gürrüň eden wagty hamala olaryň bir mertebesine değen ýaly olar üstüne toplup başlaýar. Näme üçin diýsen olarda ýanky ýasama awraý bar da, imperiýanyň ýasa beren awraý bar. Şo ýasama bolany üçin olaryň gahary geledi. Aslında olaryň gahary gelmeli däl, olaryň bilmedik zadyny halkymız aýdyp başlaýar da olaryň bilmedigi üçin bu kanun, hukuk, konstitusiýa olaryň näme diýsem, olar hem abidni oladyrandyr da. Sebep konstitusiýa, kanun, hukuk bu zatlary bilip bu zatlara akly ýetireden adam bolan bolsalar olar polisiýa hem bolmazdy, mehkeme hem bolmazdy. Olar o işin ýanyna hem eltilmezdi. Gaýtam bilen adamlary eltip basy otyrlar bu rejim, bu sistema. Böyle. Ştaýda 5-nji maddan okaýyn, serediň 5-nji madda. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraklygyny kepillendirýän döwletdir dedi. Indi ýanky her mekimiň hem ýani daşary ýurtdan gelen birisi üçin ýazylan madda da bu. İşlendik turist olsun ýa ýene bir zat. Şonuň hem hak hukugy, durmuş taýdan goraklygy Türkmenistanda ýa-ni döwlet kepillendirýär dedi. Şu döwlete kepillendirmeýär, bizde ýa-ni häkimet kepillendiredi. Çünki bizde gelip gidiyotan turist ýok, diňe haýsy kompaniýalar bilenmiş, şertnama ulaşan bolsa şonuň ýaly delegasiýalar gelip gidedi Türkmenistana. Şonuň üçin aýdypman häkimet diýen bolsa şu dogry geledi häzirki boluşlaryna şu maddada. Döwlet ýok diňe hemme zat häkimetiňki diýip gürlenilýär-de. Yurdun başynda hem şo jenaýatkar hökümet bar. Kıskaça şunu goşaýyn dedim şu 5-nji maddaýa.
Bahar Hanım size sözü geçirdim. Demet Daşarı yurttan gelen diye, Daşarı yurttan turiste gelmiyor, ona bellek geçti. Delegası. Onlara zaten olan yanında özün, oğudun görkezmeli, şeyle bir adaletli Türkmenistan görkezmeli, Türkmenistan'ın oğudan yerleri görkezmeli. Nem için Daşarı tarafı alt gelamiyorlar. Gelin delegatlar, nemeler, gelin yine Daşarı'da bir aylan kaydalı bazarına deyip bizim bazarın içinden bir yürütüp geçemiyor. Bu var ya esasen adamın durmuş saydan qorulluğunu kipillendiren devlettir diye. Adamın diyenler rayet demendir da adam deyip özlerine diyor rayetim süre bizim halkay diye da sürü yerine koydular sen kimsine bir sürüsün baranı rakda geçsene senin bir hukukun olur mu diye de arkayın. Aydıp biliyor yani rayetli pasportumuzda yazılı. Bir yerde de var adamın durmuş saydan qorulluğunu kepillendiren devlettir diyor. Adam diyorum bunlar ne hakimde oturuyor ha. Onları kapısında durandır iki tane var. Sen arzını aytıp hakimliğe girip bilmeyen. Ya da ben haçan gelsem bolur, bana randevu verip aydı bilmeyen. Sen ayağından başına çelisere diye eyyam, bu diyeni ne haysı rayet diye gidey diye. Onun kapısında suudun kapısında duruyor. Sen var ya dışarıdan kapının taşından suudda prokuratura var ya, polisiye var ya. Hokma kapının ağzında bir gücük otuyor. Yani içeri almaya. Yani onları koruyor. Yine nire hakimlik şol yine misal için Kurbanul Berdi Muhammedov var. Osun bulan arkadağlarım var. Belki oğudan bizim prezidentimiz oğudan diye taşından gözlep. Şu oğudan prezidentlerin neçesini koruyor. Köçeleri yapıyorlar onun için biliyorum. Bütün bir şun gidiyen köçesi baştan köşkünden çıkıyor. Da öyüne varınca şu saat bir saat önünden, 2 saat önünden o yollar yapılıyor. Mesela bizim köçe süpürdüm Aşgabat'ta onun için biliyoruz biz. O zaman şun geçediyse öğlenden sonra geçiyorum olsa sen akşam 11'de geçtin, 12'de geçtin, 1'de geçtin tapağı diyor. Şol geç gidiyence sen o yerde köçede duruyorsun. Köçen uğruna olmalı. Sen ne olsun prezidentini yakılak geliyor diye bakın sen o anırı bir musur yaşın anırsında bu kulmalı kara sen özün görkezmeli der sonra. Yani sen bir köçesi bir kirli. Son için sen ona görünmeli der. As durulgada duranlarım görünce koza iki her tarafında polisiyalı zatlı duruyor. Sonra Türkmenistan'ın halkından sonra daha satacak adam ama yine bunu böyle kuruluyor. Bu 5. madde şol mena şolların adamın durmuş saydan koruyor diyor. Koruyor her tarafdan. Sen hakimliğe verip bilmersen hayır niye varsan kapısında karaldır. Onu halktan koruyorlar. Mena şeyle yorumladım bunu. Böyle halkı değiştirme yok. Türkmenistan'ın her bir adamın niye? Her bir hakimde otururlar adam hesaplıyor özünü. Onları koruyor halkı korumuyorlar. Halktan koruyorlar benim. Garip halk. Benim Türkmenistan'da bir çocuğumu süyrep yeren bir yerdim da niye var sen pasport alabiliyor musun? Pasport alsan o yerde mi kaptan gelen polisiye dur. Sen katım gepleyebilmiyorsun o yerde. Ben oturdum ya pasportum o zatlar var da geplemiyorsun. Sen pasportunu bir aydan geldiyse sesini çıkarmanı hiç bir aydan var ya. O bir zaten söylemesen seni yam o yerde süyrep diyorlar. Ne şey onları koruyorlar. Bir yerde halkı koruyor diyen zat yok. Halkın nerede halkı koruyor? Misal için şu yanvardan beri yanvarın birinden başlap diyelim 2026 geçtik hali 2 ay doğulan akşamı da indi 2. ay şu 2 ayın içinde 6 tane kız öldürüldü. Korudular mı şunu? Aytam o 4 tane kol bir kızı zorlap öldürttürler. Ona bir oğlanın arkası katı güçlümüşün. Kalındır da kalın egendir bilmeyen onu. Arkası katı güçlümüşün. 3 oğlan türmeye koyuyor. Bir oğlan kalacak oluyorlar da içinde Allah aşkına. Dimitri Koça'da yaşıyor. Şunu türmeden kalacak olup hayadır. Ulu yıkıl. Her hili emel etip görüyor. Ölümü de ülküt de. Demçin koramadılar onu. Demçin bu oğlanlar cezasını çeken. Onun sonra bari. Şu oğlanlar cinayete karıştı. Şeyler mi? Sen devlet buluyorsun o zaman. Sen halkın hoşçarı, arkadağı oluyorsun o zaman.
polisiyalar, şonun komitet bolsun, häkimlik bolsun, şu oglanlardan sizi näme mecbur etdi şu işe zorlamaga? Näme mecbur etdi siz şöyle bir cinayete katnaşmaga? Siz ya gül ýaly çağalar, şulary şeýle ýetişdirenler, şular gyzam zorlamaya, adamy öldürmeye. Ya bular näme zat? İşsizlik. İşsizlik, iç gysýa. Yani ondan soňra içki içýärler. Tapanlar biri en atasından alıp gelýär. 4 oglana 2 şişe arak bolsa, olar öňünde her zat etipdiler arakdan doýandan soň arakdan zadam göterýän bar, götermeýän bar. Yani bular içkileken şoňy zorlapdyr, oňa zoby gysyp ýykylan. Birisi söýgüli seken söýgüliyim men diýip çağırtyr da, doglaňyn diýip näme diýip bolam ýalan eken. Onu 4 oglama zor diýerler, o zoby gysyp ýykyp galýar. Ondan soň o gyzyň boğazyny kesýärler. Boğazyny kesip şu ýerden ruçka sokup üf diýip üfleýärler, dem alsyn diýip. Onuň kinoda görtdirler. Piyan diýen nämet bereni bilen akdy. Onuň maşynyň arkasynda nire zyňaň jesedin diýip bir gün maşynyň arkasynda köndürgenjiň içinde aýlak gezdir. O gyzym ölmän eken o wagty, çalajan eken. Soň ýagzawy tarafa zynkaýdy. Ondan soň polisiýalar alanda äli ýan ıssam gitmädir, ýan ölüpdir da. Şol Allah diýen oglan türmeden alkaljak bolup, ýöne onuň şu Allah diýen oglanyň nemesini durmuş saýdan goragyny gorýarlar. Onu gorap alkaljak bolupdyr. O gyz öldü. Ondan soň häli bir hepdeden ýan geçendir 50 ýyllyk sawgazynda köndürgençi. Ýene bir gyzy 3 oglan bolup zorlap öldürüp gamyşlygyň içine zyňyp gidilen. O sen niýeti bu adamyň durmuş saýdan gorugçylygy nirede? Şu oglanlary gül ýaly oglanlar şular. Olaryň gül ýaly gyzlar. Ýoldan çykmalylar. Döwlet bolmasa, olar hiç haçan jelebem bolmaz. Oglanlarymyz hem gyzam sorlamaz. O biz o neme wagtynda ýokdymy ýa-da? Hani 70-nji ýyllar, 80-nji ýyllarda da ýokdy şular. Haçan 87-den soň halk bozuldy. 85-86'dan soň perestroika başlady. Halkym perestroika boldular, ütgötüp gorp başladylar. Ine indem gelen ýagdaýymyz. Buyurun. Serdin halk hiç kaçanam özünden özü bozulmadı. Ben buna häzir yaşlığımı ya bolup geçen zatları göz önüme getirip şu geçen durmuşumuzu häzir oturup pikirlenýän bu zatlar halk hiç kaçan özünden özü bozulmadı. Halkı şey dip yürütelep protokol boyunca işlenleyip bozladı halk. Häzir näme işletdim gyz hakda aýdyp bereniňize. Aýtjaklarymam unuttum serediň gaty adalatsızlyklaryň içinde ýaşatypmyz. Näme üçin beýle biz ýurtdaşlar biz döwletimizi gurmadyk. Ene her bir ene ata men döwlet guryn. Mene meselem häzir şo şansda şo döwürde biz Täze Türkmenistan döwletini gurmaýa şo edimlere dötürüz. Näme üçin? Hani men häzir güjüm ýet oturan, häzir işlep bilen. Men garayan wagtym pensiýam bolsun. Meniň çagalarym doglandan durmuş ýoluna gidip özleri işe gücü yetip akıllı yeter bolanı çelle çağalarımı bir sistematik şekilde bilim verilsin, sağlığı goralsın, geleceği düşünülsün deyip devlet kurmadı bizim en atalarımız. Biz şunun için Täze Türkmenistan deyip Täze Türkmenistan'ı kuraldı. Halkımızı şu zatlara çağırış ederiz. Gelecekte çağalarımız şunun yalı kösenmesin, bir tarafından zorlanmasın, adalatsızlıklara duçar bolmasın, ayır baş kalınmaz yağdaylara kalmasın, ata burayı dökülmesin, mertebesi yere urulmasın deyip devlet kural diyor oturuz. Hani islendik bir adam bizim yurtta hazır tanış bilen yaşayandır, tanış bilen bir iş edendir. Gereği yok bunun yalı bir kirlilere tanış deyip yaşamayımıza.
Hökman tanış bilen yaşamaly mı? Tanışyň bolmasa ac ölmeli sen? Döwlet sistema gurulan wagty tanışaýam gerek ýok. Bir iş etjek bolsaň pulaýam gerek ýokdur. Ýa-ni çolpusyny, viziatkasyny bermeýem gerek ýokdur. Bir ýere girip çykjak bolsaňam, bir öz toprağında bir iş açjak bolsaňam, fabrika açjak bolsaňam, mal bakjak bolsaňam, näme etjek bolsaňam hiç zat ruhsat ýokdur Türkmenistanda halk gruplanmasy üçin. Sebep döwlet guruksuz. Biz olsa näme diýeriz? Döwleti gural diýeriz. Yani her birimizin çağımız doğuldu. Doğulanında kim bu akşener mi, ginekolog mu näme dediler ona? Çağımı doğru düzgün doğuşsun. Eneni sağaman alıp çıksın. Sadiye baranda sadikte doğru düzgün edep verilsin, terbiyelenmesin çağalarımız. Mektebe barandayım, bilim verilsin, mektepte terbiyelenmesin, yani ramkanın içine sokulmasın deyip döwlet sistema gurmadyk. Şu döwlet sistemamyzy gursak, şunun ýaly kim kimin yetimçiliğini hem etmeýäs. Biriniň yetimçiliğini edip mertebemiz hem depelenmedi, maşgalamyz hem aýrylmady, çağamyz hem öldürilmedi. Hak hukukumuzu gorajak bolup şuna kadar wagt, şunu ýaly gepleýän wagtyňyzam bu siýasat diýip hiç kim sözüňizi gaýtarmady. Yani sen kanun bilesin geldimi deyip neredeki götü boklu kirli üstümüze topulmuydu iddialı üstüne topulup durandır. Şonun için devlet kuruluş diyes. Şonun için Türkmenistan diyes. Şonun için hem bu kanun, hukuk, konstitusiya bilin diyes. Hani şu tayda şahsiyetlik de bir yerde nemesini okadım hazır. Şahsiyetlik var mı bizlerde? Yok işte. Nabarat şahsiyet bolan adamı bolcak olan adamı yere çekiledi. Bilerek yarlıklar takıladı şahsiyetlere. Aydara Kenzat var misal getirerek yani kızın öldürülenin eriştetti. Bağışlanma sözü geçirdim. Memem, eger durmuş taýdan adamyň gorulugyny tepellendirýän bir döwlet bolýan bolsa, häkimlige arz etip baran wagtynda şu joraby ýyrtyk bolsa, aýagynda rezin tapiçka giyip barsa-da çypyjak. Çypyk giyip baran bolsa, häkim şonuň sözüni dinlämeli. Eger hakykatdan kanun ýermeýär işleýän bolsa, yok men dinläýmeli. Sebebi şol watandaşyň aýagyna ýyrtyk jorap giyip, üstü baş ýyrtyk bolmagyny kim günäkär? Döwletiň başyndaky oturan günäkär. Ondan soň häkimlikler günäkär. Näme üçin halkyna seretmeýär? Halkyň näme eksiklige bar? Kim işsiz? Nerden iş açmaly? Nere ýollary mı palçyk? Hemme zadyna şu başından ayağına çelli häkimlik ona jogapkär bolmaly. Adamyň demesini durmuş taýdan gorulýan bolsa şeýle bolmaly. Bular özlerini gorama tutýar. Garyp halkdan özünü gorýar. Garyp halk nämesin oňa? Bizem garyp halk Türkmenistanda birine daş atyp göremizek. Arzyňyzy aýtyp barsaň kapydan almıyorlar, üstü başına seyredip gaýta o üstüne gyýgyryp özüň maskarany çykarýar. Biz mektepden şu kanuny bize okutmadılar. Yok, şol näme diýilýär oňa? Şu predmet diýmelimi, olam orsu düşman dili bolýar da. Şol yok, ingliz dili, edebiyat sapagy, ýene bir sapak bardyr. Şu ýerde näme üçin hukuk sapagy, hukuk diýip bir bardy bir wagt. Men hukuk okanym hiç ýadyma düşmedi. Şu çağalykdan öwretmeli. Birinci, ikinci, üçüncü klasda ýa ýörjen bolýar, şeýdämi? 4-nji klas bolandan kanuny şu ýere girizmeli konstitusiýany. Näçe sany madde var şu ýerde. Şonu her şu hukuk sapagynda okuwçylara her gece bir maddesini ýatdy diýsen, şolar ýatdýar. Egzamin wagtynda da hukukdan şulardan sapakdan näme alsa, egzamin alsa, çağlar
Mena hukukdan egzamin var deyip şunu var ha baştan ayağa kaytalap okuyor. Tema sorulmasa da şunu yok ben yatlamalı deyip okuvçulara güler yüz bilen yine siz bunu yatlarsanız okuvçu yine bunlar size gerek oluyor. Siz edersiniz deyip men görüldeli okuvçularım deyip şolara hoş söz aytsalar okuvçular konstitusiyonu yatlıyor. Yani onu näme diye bana 8. Mart'ta kim kovacak patarka veriyor deyip mektebe pul gerek diyende 1 manat getirmeli bolsa 5 manat getir diyeyin de ben bulardan pul çalayın deyip aylıkları az sebebi. Devlet mugallimleri de neme hormat koyana. Olana mertebesini depelediler. Doktorun mertebesi depelendi. Hemmesinin mertebesi depelendi. Men yeke sanab oturmayın. Esasen adam erkek adam üyündü bir mertebeli bolsa ayal güçlü oluyor. Ya sen arkanda erkek bir hoçarın dur. Ve şoň üçin öňünçe erkeklerin ruhunda öwdiler. Soňam Türkmenistanda erkek barmy diýip gelýär. Türkmenistanda erkek barmy diýme, bizim bar ha şeýle bir erkeklerimiz var. İşeňirdir, namusludur. Ýöne Türkmenistanda iýdili ýolbaşçy barmy diýjeksin ha. Halkın başımızdaki oturanlar halk düşmanı diyeceksin, vatan dönüğü diyeceksin. Şey deyip aytmalı, Türkmenistan'da erkek var mı? Değil mi? Ben erkeklerin, Türkmenistan'ın erkeklerinden gurur duyuyorum. İşleyişinden, yani ben nakliyatçı deyip aytıptırın, yük taşıyorlar ha. Maşinama önemeden bir hocalıktan, hala değillikleri yeni bir da taşıyorlar ha. Hammançılık deydi mi onu? Bana şöyle yani ulçuluk diyen, bizim mertebemiz depelendi, bizim mertebemiz, erkeklerimizin mertebemiz hiç koruyan yok. Dışarı yurtta ölçü yok adamların kulu olup diyor. Örneğin iş diyorlar. Türkmenistan'da olsa onunla gayrak, benim vatanım diye, benim yurdum, şunu öftürecek deyip, hıvıs bilen işlerler. Ayağını da gelen vaktinde gülür yüz bilen gelirler. Yani işsizlikten maşgalada böyle azarlılık oluyor. Ne misin sen işlemiyorsun, sen adam olmuyorsun deyip ayağının yüzünü aytıp dursa erkeğe ağır söz ol. Şey bu konu öldürüyorlar. Yani ben yorumlarım hazırlıkçı şanını varat. Hoşma çağınız var olsa 6. yine mi okuyacak mı? Neme? Arslan Bey? Uzağa çekip gitti. Benim hem koşasım geldi hazır. Aycahan Hanım siz yine garajın kayış sizden. Oraya. Yani, hani hazır şu kanun, hukuk öğretilse de ya bilse bizim halkımızda mertebe döredi. Mertebe döredikçe ne mi oladı? Bu cenayetkar rejim topar halkı ulanıp bilmeyer. Çünkü mertebeli adam diyecek ki dur ben dışarı yürüde gitsem benim maşgalam, rozigarım yeke kalacak oladı. Yeke kaladı. Bu köçeden geçen hem benim ayalıma dil atar. Ya kızma gepler, ya yankı kirli milseler alıp bir zat edesi gelir. Olmaz böyle deyip mertebeli adam hiç kaçan yurdun dışına çıkmadı. Şonun üçin bizde ne kanun, hukuk öğretilendir ya da mertebeli düşünce aydılyandır. Hiç onun yalnız zatlar, sözler ulanılmayandır. Gayten mertebeli yiğitlerimizi 2000'in başlarında gerayına otkızıyıp hem mertebeli naybaşı yiğitleri gerayına oturtturlardan izinden olsa bu narkamana dediler. Şeyle bir avrelik yollarla bizim yani mertebeli yani yiğitlik düşünceli adamlarımızı, erkeklerimizi neden geçirdi bunlar? Bu rejim. Hani hazır hem halkımız siyaset yine o bu dinle şu zatlarla meşgullanıp başlasa nemi ortaya çıkacak? Hani köy halkımızın erkek katlarının mertebesinin depelenliğini gözü yetip başladı. Rejim çarkayla mı başladı? Şunun için hem siyasetten uzak tutacak oldular, kanundan uzak tutacak oluyandırlar. Erkeklerimizde hem kızlarımızda hem mertebe düşünceye yetirmeyecek oladılar. Mertebe diyen zat katı ulu zattır. Şunun için hem bizden dinen mertebeli düşünceni ayrıyandırlar. Gaytem kiçi göğüllülük, yankı yalakalığı, şonun yalı zatları, şonun yalı adamları neme, işli, pullu,
avreyle edip görkezip şonun ýaly saklap gelýärler-de. Hani tanışın olsa falan yerde tanışım var deyip yankı kän adamlar aýdýandyr. Şu gaty erwet zat şu tanışım var diýmek. Durkan tanışın olmasa sen ölmelimi? Sen adam dälmi? Sen maşgalaýyň öňünde dili kıssa bolup ýaşamalymy sen? Jenanyň öňünde tanışyň ýok, ölebermelimi sen? Soň tanışyň bolsa näme onuň yankı palança tanışyň adyny tutup ýaşajakmy sen gije gündüz? Çay içsen, otursan, tursan, yatsan, tursan, palanca tanışı var kömeğe de diye. Palanca tanışın yanına gidip oturup, ya palanca tanış iş buyurdu, şonun işine de veremem deyip. Bu mertebesizlik ya bu, birinin adıyla yaşamak erkek adama. Şonun için mertebe döremesin deyip, tanışlık düşünceni ortaya ken sürüyendir. Tanışın olsa govu deyip. O tanışsız, ölmeli mi tanışsız adam? O adam der mi? Onu ene doğmadı mı? O erkek der mi o tanışsız adam? O tanışlığa, tanış olup işle oturan bir yerde bu yalakalığın neme 10 numarasını edip şu vazifalere yetti o adamlar. Gelibem şoň ýaly bir aşağılık adamın aşağılık adama tanışım var diýip ýaşamak gaty bir utanç zat bu. Gelecekte utanasız köpüňiz ildeşler. Şoň üçin hem bir tanışım var diýip bir ýaşamaň. Ya aýtmaňam da hiç. Şunu goşmak istedim. Sağ olun. Sağ ol Arslanbey. Bahar hanım menem goşaýynmy ýa? Sen Dur, Ayjak Şuna- hanym men bir kagaz aýtjagym Buyur, bar buyur. osan. Şu men mara bir bizim bir tarapda bir komitet ýaşaýdy. Uzagrakdan ýaşaýdy. Men adyny bilemek onuň. Ýöne men öz eşden dadım aýdayyn. Şu 2013'de mi bir komitet bizim öýüň ýanyndan ýörek geçip barýardy. Osan bir ýerine polisiýa äkidip urulup zat etdi. Bir gyz öldürildi de şoň üstüne erkek bolsa ýygnardy. Könürünçde bar ha. Erkek bolsa 6-dan soň daşar çykyp bilmeýän boldular. Daşar çykdym tutup äkidip urýardy, men öldürdüm diýjeksin diýip, onu Özbegistanyň gelip öldürüp gitdirler-de. Geraýyn satydy, klalap satýan eken onu men soň eşitdik-de. Indi şonda bar ha, ýanky kim diýdi kaşoň adyny bar şu komitetiň adyny aýtdy da ýadymda ýok. Jeňe diýip birine sögünüp çağırdı da ertir diýdi, bar da diýdi malyň aşagyna arasalar diýdi. Seret aýdyly, ine bir erkegiň ruhuny döwmekdämisin? Sen özüň ýaly adam oğlan. 30'dan geçen oğlan da ejen plan diýip şey diýdi de benim seyretdim diýdim da onu ýöne bir aýan maşgaly, zenan maşgaly seyredip duram diýenek de arkaýyn sögüp ertir bar diýdi şo malyň aşagyna arasalar eşitdiňmi diýip şey diýdi de geçdi de gitdi. Olam bolýar diýdi. Ne bu da erkegiň ruhuny öldürmekdir. Sen goňşuňdan tohum diýjin ýokmy ýanynda? Goňşuňdan kömek islersin. Neme malymyň aşagy şolar ýaly boldu, gel bir kömek et. Özüň hem eliňe pilavda işlerini komitet olanlar näme? Sen öz hojalygyň işine diýen etsen. Gelip men öýümiň işine deňak. Ýanyňa da bir kömekçi alarsyň, haýyş edersiň, şeýdip gepler. Ol adama bir sylaşykdyr. Ýöne bular dogry ejesine sögünüp, ejesini öýlenip durýarda bar. İzlenim malyň aşagyna arasalar diýdi. Bu eýem deme ruhuny öldürmekde eýem öwrenşen de bolýar diýdi. Bizim erkeklerimizde şey neme diýär. İş ýok şolardan mecburi şoň öý baryp malyň aşagyna arasaly, şondan bir 5 manat gazanmaly, öýüne çörek getirmeli. Şoň üçin hem erkekler mertebesiz etmek üçin hani işsiz, pulsuz şonu ýaly goýdy, geraýyny oturtdy, bu adam bolmaýar, bu näme etmeýär diýip. Biz bir-birimiziň elimizden tutmaly, biz halk bir-birimiziň elimizden tutmaly. Konstitusiýany seretmeli, bunda näme diýip dur? Eliň şunu dikeldelin diýmeli. Biz bir-birimize iyi çykmaly. Diýjeklerim şundan bar, sağ olun. Sağ ol Bahar hanım.
Şu yerde menem koşup geçeyin dikken dinleyicilerimiz hem vatandaşlarım yadatmaylı. Birazdan cemleliyim. Yine son devam ederiz. Men yani Bahar Hanım bellep geçtiğinden sen okuwçylara öwretilmeýändigini, şu ine ösen ýurtlarda, Ýewropa ýurtlarynda konstitusiýa öwretilensen her bir çağa näme bolup ýetişi özgür özüniň hakyny, hukugyny talap eden adam bolup ýetişýärler. Emma bizim ýurdumyzda tam tersine şoň. Şoň üçin öwretilmeli hökman konstitusiýa. Birim ýani ýanky maddada her bir watandaşyň nemesi şahsiýeti gaty gymmatly ýaly etip görkezlenýär. Eger şeýle bolýan bolsa näme üçin Russiýanyň morglarynda ýatan ýüze golay türkmen watandaşynyň hiç gadyr gymmaty ýokmy olaryň? Birim şu Ukrainada ýesir oturan 300'e golay 300'den hasam köp watandaşymyz hiç gadyrynyň gymmatynyň ýoklugynyň alamaty. Vatandaşlar, kardeşler. Şonu bellep geçeyin dedim. Hemen şu yerde konstitusiýany öwrenen bolsak biz her bir dady, her bir jenaýaty, her bir bolup duran haksyzlygy, adalatsyzlygy analiz edip bilerdik da. Analiz edip bilmeli hökman şonu. Eger şu konstitusiýany bilen bolsak biz madda okudulan olsa ýanky kardeşler sizin bellep geçişiniz ýaly orta okuw jaýlaryndan başlap öwretilen bolsa biz bu derejäge gelip ýetmeli. Her bir zat analiz edip bilmeli, hakyny hukugyny talap edip bilmeli, özüni biýgüne türmelere attyrmaly däl, öldürmeli däl. Sana garşy polis kim, prokuror kim, mahkama kim, olar näme üçin sana baskı edip bilmeli. Eger biz şonu konstitusiýany öwrenen bolsak. Şoň üçin şu ýerden hökman biz öwrenmegi watandaşlara ýatladylyn. Şu ýerde şu Türkmenistanda konstitusiýon sud dip bir gurama bolmaly da. Şu gurama barmy şu Türkmenistanda? Ýok. Şoň üçin Türkmenistanda şu konstitusiýon sudyň ýoklugy üçin şu konstitusiýa bozulaýar. Şoňa watandaşyna garşy, öz halkyna garşy genosit bir jenaýat işleri edilip durda. Olam näme şu konstitusiýanyň işlemeýändigi, Türkmenistanda konstitusiýon sudyň ýoklugy, konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy. Şu zatlaryň netijesi watandaşlar. Şoň üçin hökman biz öwrenmelidir konstitusiýany. Indi başga goşjak aýyrjagymyz ýok bolsa, kän uzatmalyn kardeşler, öz pikirlerinizi ýene paýlaşsaňyz bolsa, gysgaçyk tutup paýlaşyp bilersiňiz. Arslan kardeş, Bahar kardeş sizem. Sağ olun Ajahan hanım. Häzir yerinde hem aklımda wagt aýdyn da. Arada bir yere barıp geldim. Soň şo taýda bir er aýal işlep oturan eken bizim vatandaşımız. Yaşlaram, yaşyem olaryň 50'den geçip gidipdir. İkisi hem garry adamlar. Şeýle bir ýani mertebesi depelenip, şeýle bir azap görüp işlep ýörlerde. Hani ben diýjek bolatanym bütün halk bolup şu derejeye geldik de. Yani bu her birimizin ne diysem yanlışımız ya akıl edip bilmedik. Yani elimizden iş gelmeyeni ýaly edip görkezedi de bu rejim. Aslında bunun ýaly däl. Yaş yiğitler, gyzlar, siz esasen ondan sonra yurdun içinde galan enelerdir, atalardır, bilmedim, gayneneler, gaynatalar, esasen gaynatalar, siz bir yurttaşında yani yaş olsun, yaş gelin giýow olsun ya da garry adamlar olsun, şularyň neyle aşağılanıp, mertebesi depelenip, yurttaşında işlep ýürenlerini bir görsetdiňiz. Ben dünkü barıp gaýdan yerimdeki bulary görüp sepsim yaman oldum da. Şeýle bir mertebesi depelenip, bir azap edip işlep ýör. Ema gata bidne oldu da gepin kıskası. Yurtta adam kalmayına gözüm yetti.
Ondan sonra yurttaşlar şu yurdun daşına çıkıp yani kimsini mertebeniz depelen başka birinin yetimçiliğini edip yöreninizi yaşırman. Şunu aldaman da hani görünüp duran bu bizim aşağılıkta yaş otanımız. Hazır siz bunu fikir ediyeniz her bir vatandaşımız daşarıda kıynalıp kösenip işlep öğrenini dile getirse üstümden gülediler deyip fikir edesiz. Elbette şu yanlış düşünce. Yani şu yanlış düşüncenizi hem rejim bilerek koyadı. Aybını aytmadık. Bu aybımız değil. Rejimin bizi şunu yalı güne getireni ortaya çıkmazlığı için aybını aytma deyip bizi ters yola uruktırladı. Şu panetevler, şu düşüncevler diyeceğim. Şonun üçün her biriniz azap görütanınızı dile getirmeyi ya bunu aytıp indiki nesillerinize düşündürmeyi yanlış görmen, ayvan görmen bunu. Gaytam doğrusu şu. Şu yanlışımızı, yankı azap görütanımızı dile getirdikçe Durhan'ı beyleki vatandaşımıza menim senin yalı azap görütürün, menim şunun yalı kirli işe ötürün ya menin mertebem deperen otur. Üstümde dik duradı ayağının aşağındaki zadı aldıradı ben şu an eğilip alaman. Özümün çağım hatar adamın aşağından deyip şu zatları dile getirseniz rejimin sistematik şekilde bizi şunun yalı aşağılıkta yaşadıtanı ortaya çıkadıdanı rejim yıkılmaya başladı yurttaşlar. Şu aybını aytma diyen yeri rejimin bize koyan ters düşüncesi, rejimin hayrına bu söz. Şonu unutman gaytam aydın. Aytsanız indiki nesilimiz bizim eden aşağılığımızı, yanlışımızı gaytalamacak olup kanunu öğrener, hukukunu korar, toprağını korar. Sağ olun cemledim indi. Sağ olun Arslan kardeş. Şu yerde Türkmenistan'da yankıyalı konstitusiyanın işlemeyendiginin neticeleri de şu vatandaşlar. Sebebi Türkmenistan'da Bahar Hanım katı kıynançlı korkunç zatları görünmüyordu. Kızların bokurduğunu kesip öldüren maşininde, bagajında saklan, könürgünçte hakikat bulandıklar. Bu da Türkmenistan'da yankı psikologların, analitiklerin, sosyologların, başka da sanasın soğuk de şon yali şolorun yokluğu. Eğer şol psikologlar bolan olsa, analitikler bolan olsa ya da sosyologlar bolan olsa umuman aydanda Türkmenistan bir sistematik bir ösüşte bolmalı da bugün. Şol yankı yaşlarımızdan şolordan bir maslahat alardı, bir qow neticelere gelerdi. Bular ýaly jenaýatyň öňüne geçilerdi vatandaşlar. Şoň üçin şu öz halkyna garşy ýürüýte gurnulan bir genosit, bir jenaýat bu zatlar. Şu konstitusiýanyň öwredilmänligi, her bir vatandaşymyza ýetirilmänligi, hatda şuny şu hukukçu diýip ýören adamlaryň, polisleriň, mahamalaryň, prokuror, sud, sülçü hemmesiniň konstitusiýany bilmeýändiginiň alamaty. Eger konstitusiýany bilen bolsa öz halkyna, vatandaşyna garşy jenaýat işleri etmezdiler. Şoň üçin hem şu ýerde ýene bir gezek ýatlatyp geçýäs mähriban vatandaşlar şu konstitusiýany nirdenem bolsa kitapxanalardan nähili ýol bilen alyp bilseňiz alyp okap öwrenmeňizi ýene bir gezek şu ýerden ýatlatyp geçýäs vatandaşlar. Hoş sağ olun şu günkü gepleşigimize gel. Beren pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin maddalary okap onu yorumlap halkymyza ýetireniňiz üçin Arslan kardeş, Bahar kardeş sağ olun. Sebebi halkymyz hukman suratda öwrenmelidir. Geljekde bir täze bir sistemany ortaga getirmek üçin, jenaýaty ortadan aýyrmak üçin hukman konstitusiýany öwrenmelidir her bir vatandaş. Şu ýerde yorumlara da belki pikirlerini ýazyp biler vatandaşlar bize. Geljekki gepleşiklerimizde bunu biz ýene-de size elimiziň ýetdiginden size ýetirmäge çalışarys. Şu maddalary öwrenmäge. Şoň üçin bizim bilen bir arada bolmamyzy, bizim şu gepleşiklerimize köprek
yorum yazmaňyzy, köprek öz pikirlerinizi yazmaňyzy, biziň bilen uzakda bolmaňyzy, biziň bilen bir arada bolmaňyzy ýene bir edek ýatyp geçýäs. Hoşsag bolun watandaşlar. Geljekde gepleşiklermede görüşýänçä. Sağ olun.